Mehman tamaşaçılarına bir Pakistan'ın merkezine yerleşen Serena mihmanhanasına yerleşir. Bu mihmanhana Pakistan'ın eng aňyrbas mihmanhanasy hataplanmak bilen her bir gelen siýahatça durly görünüşli hyzmatlar ödürleýär. Onda siýahatymyz şu ýerden dowam edelim. Islamabadyň gözel künjegine yerleşen bu mihmanhana özüniň guruluş dizaýny Pakistan sebitiniň ösümlik dünýäsi bilen tapawutlanýar. Welcome to Pakistan. Thank you. Welcome to Islamabad, Serena. Thank you. Please. İlki bilen mihmanhananyň içine gadammasan wadyňa öz borçly görnüşde suw çugdurmy garşylaýar. Pakistan'da bu mihmanhana naýbas hasaplanyp, gelen her bir adama 24 sagatyň dowamynda ähli hyzmatlary elýeterdir. Mihmanhananyň içki bedeginde Pakistan'a mahsus bolan ähli millili görmek bolýar. Günnäger äheňinde aýlawly geçelgeli diwarlar özüniň bedegi bilen tapawutlanýar. Mehman tamaşaçylar, ýani bizim ýerleşen mihmanhanamyzda belli bir günler Pakistan'ın medeniyeti bilen tanışmanada şertler döredildi. Bu ýerde Pakistan'ın milli naharlary, faslyny otwarda köp zatlar bilip bolýan. Bu ýerde sinesiňe diýäli ufak sabanlar gelen mihmanlara Pakistan milli taýlaryndan çalyp bermekleri. Bu ýerde dinjalýan adamlar özlerini hasam bir Pakistan'ın medeniyeti bilen siýahatlaryny baýlaşdyrmany mümkinçilik berýär. Pakistan'ın milli taýy diýsen hoş owazly, onu dinleyen her bir adam oňa maýyl bolup, şol aýdym taýy dünýä tary gadam makýar. Mihmanhananyň meýdançasy, seýilgähleri diýsen ajaýypdyr. Häzir mihmanhananyň arka tarabynda yerleşen seýilgäh bilen tanışmagy maksat edindik. Ene de arka tarapdaky seýilgäh synamyzda bir näçe tropik agaçlaryny, gullerini gabat gelmek bolýar. Bu ýeriň ajaýyplygy, suw çugdurmlary dinjalýan adama lezzet berýär. Onda näme gelim şu ýerlerde siýahat edelim asalymdan bizim yerleşik mihmanhana otoglamyz bilen tanışarys. Benim mihmanhananyň şertleri bilen tanışmamy dowam edýär. Häzir bolsa biz birinji gatda yerleşen otogymyza baryp, ol ýerdäki şertler bilen tanışarys. Mihmanhananyň ähli ýerlerine millilige ulun berilipdir. Bu ýerde Pakistana degişli bolan millilik günnäger häňine ýerine ýetirilipdir. Suratlar, şol sanada bir näçe görnüşler şu ýeriň ajaýyplyklaryny diýär. Birinji gatda, ýagny çykalygada her bir gelen adam boş wagtynda rahatlıkla oturup dinjalmaklar üçin hem şu ýerde oňal şertler berilipdir. Bu ýerde hakyky agaçdan ýasalan ýagny mebiller, şol sanada milli ýasyklar bilen bezelen ýörüti diýwarda ýerleşdirilen dinjalýan ýerlere gabat gelmek bolýar. Bu bolsa her bir gelen siýahatçy Pakistanyň milli däp desgurlary bilen tanışmany şol sanada şu däpleriň içinde, ýagny milliliklerin içinde gowy dinjalmany şertler döredilipdir. Onda näme ýörüň birinji gatdaky otogymyzdaky şertler bilen tanışalyň. Ýörüň mehman tamaşaçylar.
zaman bu ýere tähede gelen adam rahatlyň oýnagy diýilip biler, mihmanhana sertlerinden peýdalanyp biler. Häzirki ýerleşen mihmanhanamyz Pakistan boýunça aňyr başy hyzmatlary hüdürlenýän mihmanhana hataplanýar. Bu mihmanhananyň esasy bizi gaýratynlyklary Pakistanyň millilikleri bilen baglanşyklydyr.